Salam hormatly watandaşlar. Salam Sapar aga. Salowmaleýkim. Halmyrat gurgunmyň? Şükür ýaşuly. Özüňiz neneň sagurun oturamysyňyz? Gyş bilen nädýäň gyş bilen? Aý düýnki tupan Alla sizde nähili ýokarda? Uragan at urdy ýöne geçdi gitdi. Aý bizde-de şu ýarym metre golaý gar ýagaýdy öýdýän geçen agşam. Buýur, Halmyrat. Ýeme, Sapar aga, şu mahal men siz bilen etjek bolýan söhbetdeşligim, şu günki gün etjek bolýan söhbetdeşligim, bu bir gaty agyr mesele, bu bütin halkymyza degişli bolup dur. Geçmişimizde-de bar, şu günem bar, gelejegimizde-de bolaýmagy gaty ähtimal. Bu biziň döwletimiziň içindäki milletara gatnaşyklary diýip aýtsak boljak-da. Bu mesele SSR döwründe-de bardy, iki-ýeke kän däldi-de, indi men şol parlamentde oturan döwrüm göz öňünde tutup aýdýan-da. Emma şol geçen ýaňky şu 28 ýylyň dowamynda bu mesele ýitileşdi. Sebäp ol iki sany diktatoryň alyp barýan jenaýatçylykly syýasatynyň netijesinde indi beýleki welaýatda ýaşaýan adamlar özüni kemsidilen ýaly duýýarlar. Ýa kemsidilýärler hem hakykatdan hem görnüp dur. Sebäp bi meselem aýdaýly Maryň, Daşhowuzyň, Lebabyň, Balkanyň halky Aşgabada goýberilen hakda, hatda şolaryň maşynlary hem salnan hakda şäheriň içine. Onsoň düýn hany men studentler bilen şol maňa hat ýazdylar, gürrüň etdik, soň men efire çykardym. Bir studentlere ýaňky olaryň töleg kartasyna salynýan pulam bilem al edilip tutulýan eken adamlar. Meselem, Aşgabadyň ýa Ahalyň çagalary şol daşary ýurda okuwa çykarlar, Ukraina, Belarussiýa, Orsýede. Şolardan ine her ýerinden gürrüňdeş boldum-da, düýn şonda aýdýarlar, ýaşuly, geçen ýylyň hasabynda on dokuzynjy ýylda bizde diýýär, şol kartadan çykarmaga aşgabatlylara 400-500 dollar rugsat edilýärdi diýýär. A bize bolsa beýleki dört welaýatyň ilatyna diňe 200 dollar rugsat berilýär. Indi bu ýyl ýanwardan başlap indi şol Aşgabadyň studentlerine 200-den 400 aralygynda dollar çykarmaga rugsat berildi. Emma beýleki welaýatlaryň çagalaryna bile okap ýörler-de hemmesi bir institutda ýa uniwersitetde. Olara diňe 100 dollardan. Bu bir sosial deňsizlik bir ýa-da bir äsgermezlik bolup dur-da, gös-görteli bir döwletiň, bir milletiň ol deň hukukly raýatlaryny ine ol ýokardaky oturan hökümet ala tutýar. Şu bilen baglanyşykly garaz kän-de döwletiň içinde ýüze çykyp duran bir kadrlar meselesinde-de bar, ozal Nyýazowyň döwründen başlanyp bil işler, ony siz özüňizem bir çetin bilýän. Şu taýda wajyp zat, ýaşuly sen bir Döwlet işinde şunça ýyl işlän adam, halkyň içinde şunça ýyl onýyllyklaryň döwründe işlän adam, oba hojalygy için, oba hojalygynyň içinde 56 prosent milletimiz bilen ýygy we ýakyn gatnaşykda bolan şahsyýet hökmünde. Şu Problema nämeden emele gelýär? Şuň emeli ýagdaýdan döredilýärmi ýa bu bir öz aýdaly tebigy şerti barmy? Näme üçin beýle zatlar bolup geçýär? Näme üçin bir döwletdäki milletiň bäş künjüne-de deň göz bilen ýa nazar bilen seredilenok? Şu agyr meseläni biraz siziň dykgatyňyza hödürläp, siziň hem pikiriňizi hem bilmekçi, hem Watanyny diňläp oturan adamlar bar, şolaryň hem dykgatyna ýetirmekçi bolýan. Sapar aga, söz sizden ýaşuly. Halmyrat, men edil beýledigine senden eşidýän-dä, men kän bir Türkmenistan bilen gyzyklanyp ýöremok welin, soňky döwürde ýöne bir zat bar, tireparazçylyk barada Goýýan soragyň şeýleräk düşündim-dä men. Hawa, şo türkmenleriň öz arasyndaky şol ýerlilik bolýar-da, men tireparazlygam diýmäýin ony. Ýerlilik meselem, paýtagt nirde bolsa şo taýdynyň halky ýokardamyşyn. Indi hökümediň görkezýän emesi bi. Oýny, başga hiç zat däl. Neme Halmyrat, o kartoçkaň ýüzünde sen Ahaldanmy, Daşoguzdanmy diýip ýazylýan däldir-ä ol. Ol nähili? Bank nähili opredelýat edýär? Şol ene-atalar aňyrdan ugradyp durlar-da, onsoň kartoçkaň bir registrasiýa geçýän ýeri bolmaly-la, ýaşuly. Men şondan pikir edýän. Gaty ýalňyş zat ony edýän bolsalar ola hiç hiç zada-da syganok o nähilek bolýar puluň eýesi Daşoguzam bolup biler Çärjewlem bolup biler. Ýaňky tireparazçylyk men ýatdy diýip ýörün-ä men öz düşünjäm boýunça ne seň bilen gürleşip otyryn-a. Sen Hak. Nireli? Balkanly ýomutlardan. Ýomutlardan. Nä, menem teke. Seň bilen arkaýyn gürleşip, ynanyşyp maslahat edip otyrys-da. Hak gürrüň. Hawa, men bolmasa şolar ýalak demem bolsa, Senem teke bolmaly, ýa menem sendalak ýomut bolmaly, Ballymjan diýip başlamaly-la bu zatlara. Hä? O türkmeniň nemesinde ýeke türkmen däldir, dünýäň hemme ýerem tirelidir, taýpalydyr, bir adam bir ýerden çykýar-a. Bir mono tireden bolan döwleti görke aýdyp biljekmi? Barmy dünýede şolar ýaly bir döwletden bolan? Ýok, absolýut ýok. Diňe şol ýaňky bu jungliýalarda ýaşap ýören şol entäk siwilizasiýany görmedik taýpalar bolaýmasa, başga medeniýetli jemgyýetde on ýaly döwlet-ä ýok. Neme Halmyrat şu deňeşdirip görýän-dä men kän ýeke Türkmenistan däl şu Sowet Soýuzynyň hemme respublikalaryny gördüm. Daşary döwletleriňem bir Ýewropasyna baryny gezdim. Pribaltikada, Litwada mysal üçin. Bu taýda-da tire taýpa kän. Bir topar. Ýöne biziňki ýalak neme çykanok. Bizden has mozaik. Özem sowet nemesi. Gaýtam olaň baýlygy, ýagny milli taryhy nemeleriniň baýlygy-da. Ony şeýle neme diýerler. Halka şol şol nemede perspektiwadan gönlendirýärler-de. Ýöne men nä tekedigimi ýadymdan çykaramok-a. Senem ýomutdygyňy ýadyňdan çykaraňok. Belläm, bu bir ýaňky bir kimlik ýalak neme-dä. Men ýöne türkmenligimi bilýän. Şeýlemi? Türkmenden soň bir tiräň ýa biriniň ogly bolmaly. Gökden gaçan adamlar däl-ä hiç birimiz. Ony ýöne nämedir şu Orta Aziýada, esasanam Türkmenistanda bir kodyr ýaly edip ulanylýar-da. Biziň tire taýpalarymyzam kän, hakykatdanam kän. Ýöne muny gorjaşdyryp, öjükdirip, gaşaşdyryp nämä goýberseň bir netije alarsyň. Bul ýöne medeniýetli neme etseň başga. Ýöne bu zadyň waksinasy bar. Ýaňky koronawirusyň waksinasyny tapmaşlar ýalak buň waksinasy tapylan. Ýeke-täk waksinasy bar. Bilim. Ikinjidenem adam bolmak. Adam bolansoň hiç päsgelçiligi ýok bu zatda. Owa men tekeligimden hem utanamok, senem ýomutlygyňdan utanaňok. Utanar ýalyk zadam ýok. Bu millet üçin bir baýlyk. Ýöne okatman, bilmän demetseň, oň başga netijeleri bar-da. Bizi şo zatlar bilen güýmener ýaly edýärler öň-ä, öň ýaňky KGB-nyň arhiwini zadyny açmadyňyz-da, ne deputatlar, ne esasy nemeler. Halkam şony talap edenok. Bularam aýyplary bardyr, şonuň üçin açanoklar-da. Açsa şonuň içinde kän zatlar, bilmedik zatlarymyz çykar-da. Ýa-ki buny näme üçin ulanýarlar esasy näme? Nä türkmeniň haýsy öýüne barsaň şolar ýalak gürrüňjik edilýär-de. Onam ýörite-de gyzdyrýarlar. Körükleýärler-de. Sebäbi başga zada ünsi çekilmesin. Sebäbi ýaňky družba narodow diýip propaganda ýöredýärler-de. Ýöne gapdalyndan družba diýip turboprowod geçirýärler. Seň gazyň akýar-da. Sen ony bu zatlara güýmeneňde sen melleňden geçýän turbaň dan habaryň bolanok-da. O turba Orsýetiň bir ýerine gidýär, Ukraina gidýär, beýläk gidýär. Seň melleňden geçen nemeden saňa bir turba çekdirenoklar-da, sen odun bilen çaýyňy, çorbaňy iýjegiňi, içjegiňi bişirýäň-de. 70 ýyl şeýle boldy-da. Biz 91-nji ýyla çenli Türkmenistandan näçe milliard kub gaz çykýanynam bilemzok. Nebit çykýanynam bilemzok. Habaryň barmy? 91-nji ýyla çenli bu zatlardan hiç kim habary ýokdur. Bardyr, aýdylýandyr ýöne, hä, bu soýuzny ministerstwaň pozisiýasy, şolar jogap bersin zat diýip, biziňkiler gatyşybam bilýän däldir. Ýok, ol berlerdi, ýok, san aýdylardy, Sapar aga, meselem, ýene-de togsanynjy ýylda 80, 85 mi, 88 milliard kub gaz çykaryldy, ýa 5 million tonna ýeme nebit tabşyryldy diýip. Ýöne ol hakyky sifrlermi, ýalanmy, ony kim ölçäpdir, kim seredipdir? Ýokardan näme aýdylsa, şo sanlaram şo boldy. Ýok, o obşi sanlar geçýän emedýä welin biziň nemämize hasap kitabymyza girenok. Ol soýuzny ministerstwo diýip aýratyn pozisiýa bilen gidýärdi. Gosplanda planam berilýän däldir o. Olar ýalak statýa biziň umumy öndürýän önümiziň içine-de girenokdy hasap. Men o hasaplary gowy bilýän-de. O näçeden alýar, näçeden berilýär, o zatlar bilen hiç kimiň nemesi ýok. Sebäbi soýuzny ministerstwo podçineniýesinde sredýaz, neftegaz, montaž zat diýip şolar ýalak edaralar bardyr. O neftegaz uprawleniýe bardy. Biziňkileň hiç dahylly ýeri ýokdur. Hä, inženerler işleýärdi, ýoluklar degsi gözleýärdiler, neme diýendiler ol. Ýöne nemesi musluk o taýda-da. Ýaňky. Sapar aga. Ol o zatlar degişli ýöne men umumy alyp barylýan syýasaty ýaňky aýdýan zadymyň esasy nemesi bilimdir. Bilim, ylym, şo zatlary gowşatsaň, onnoň ýaňky itiň öňüne süňk zyňan ýalak süňk zyňýarlar-da. Biz şo süňke neme edip ýörüs-dä, oň etini başga biri iýendir. Düşünýäňmi? Ol tire parazçylygy nemeden şondan çykarýarlar. Hasam beter döredijilik gatlagynda neme edilýändir. Şu has aý-aýdyň görünýändir. Özleri ýazan bolar, ony ýörite Gaty dogry. Gaty dogry. Şuny gördüm-de men. Men ozal pikir etmeýärdim bu ylymly, bilimli intelligensiýanyň arasynda şular ýaly çüýrük gürrüň bardygyny. Şolardan çykýan eken. Halmyrat, olar ýaňky bizde gumanitarnyý ylym nemeler fakultetler sany bilenem nemesi bilenem kändir. Ýaňky družba narodow diýip syýasat bardyr, bilýäňiz özüň ony. Şoň propagandistleri ýetişdirilýär-de, şeýle men obşi alamda. Tarla traktorym diýip goşgy ýazyp ýörendirler, ak pagtam, ne ak altyn diýip, ýene şolar ýalak. Owa, trak günde-de täzeliklerde ilki bilen traktor çykýandyr pagta ýygýan. Belläň. Sen o pagtadan Türkmenistanda diňe bir fabrik bardy, kepen bir kepen bize ýeter ýalak tekstil fabrik bardy, ýekeje. Düşünip bilýäňmi? Ýani onuň şo zatlara adamlaň akyly pikiri ýetmesin. Şu jaga zatlar bilen bir-birleri bilen gyrlyşsyn, nemetsin, güýmensin diýlen ýalak aşakdan neme goýberilýär-de. Ine KGB-nyň arhiwini açmaýanlaryň esasy sebäplerem şular ýalak zat gaty kändir. Bolmasa men öňki saparam senden soradym Halmyrat näme üçin ors mekdepleriniň bilim berşi ýokary türkmen mekdepleri pes. Bolmasa respublikada tersine bolmaly. Hä? Dogry. Ol ýa pagta ýygyl neme edilýän ýerlerde başga okuwam ýok düýbünden. Näme üçin? Näme şu okuwly, sowatly bolmasalar gowy bolmajagyny biziň ýolbaşçylarymyz düşünenokmy? Gaty düşünýärler. Ýöne ony düşünýän, onnoňam o barada gürrüň etjek adamlaram goýanoklar-da. Olaň öňünde goýlan meselesi esasy pagta. Bu halky şoňa mobilizowat etmeli. Ikinji neft gaz bilen işiňiz bolmaly däl, o soýuz ministerstwa degişli. Sen bir koloniýa, o ýöne üstüni ýapany bilen ol ýaňky družba narodow diýeniň bilen družba bolanok-da. Ýaňky diýýän-de ýeke bir tekstilli fabrik bar Aşgabatda. Ýekeje. 70 ýylda salnan neme-de. Biz 2 ýylda 18 sanyny saldyk. Ne, Sowet Soýuzy ýykylansoň. Bilmedim, bizden soň saldylarmy, salmadylarmy, onam alyp Lekproma berdiler-de, ol daýhanyň nemeleri bolmaly-da bu aslynda. Salynsa-da, Mintelhoz saldy-da şolaryň hemmesini. Özem döwletden, býujetden hiç zat alman saldy. Beýleki ýaňky senagat nemelerem şonda-la. Türkmenistanda ýeke bir Krasny Molot diýip bir ýaňky bir üç sany pres gazowy plita çykarýarlar. Onnoňam Aşneftebaş diýip bar üç sany wentilýator ýaňky. Nämemiş ol hiç zadam däl. Onnoňam ýaňky krowat çykarýan neme bardy ol krowadyň terkel krowat bar. Ine biziň bar promyşlennost 70 ýylda. Ýöne soraý, näme üçin diýden öz-özüňe sorag berseň, Halmyrat halk muny gaty gowy düşüner. Sebäbi men şu temadan diplom, ýagny uniwersitetde okaýarkam diplom işimi ýazdym-da. Ondan mugallymymyz çyzdy köp zadyny. Apolitiçnyý. Antisowetçik. Bunu geçirmediler zat diýip ondan ondan men ýazaýyn sizem däm etseňiz şol diýip ondan özlerine görä şolara bolýanyny ýazdykda. Şu analizlerden aýylganç zat çykýar-da. Ýaňky men şu Pribaltika döwletleri bilen deňeşdirýärdim-de Türkmenistany. 2,5 esse şolaňky kän-dä, elmydama kap wloženiýesi, sermaýa goýumy. On-ýigrimi ýylyň içinde. Biziňkiler şol kiçisinem berenlerinde ne 3 million, 3 million şo wagt rubldy-da biziň ýeme býujetimiz. Şonam oswoýit edip bilenokdylar, ikinji ýyl ondanam az berýärdiler-de. O bahanalaram şol. A sen ýaňky ýerli senagat bar, kerpiç zawodlaryň, ýaňky gurluşyk materiallary nemeleň, fabrikalaryň, zatlaryň bolmasa gurluşygam edip bileňok. Hemme zatda-da o merkeze bagly. O turbaň ýok. Bizde çüý çykanokdy, çüý. Çüýüňe çenli şo taýdan edinme, skrepkaň, çüýüň, hiç zat. O ýörite edilýän zat. Şo meseläni ortada goýup bilen ýeke ýolbaşçymyz ýok biziň. Ine, Şaja Batyrow şony galdyryp başlady, onam aýyrdylar şo wagt. Şu adam şol şo diýen syýasat dowam edýän bolsa, üýtgän zat ýok. Şu KGB-nyň arhiwini açman döwlet gurup bilmeýär. Şuny açmaýan adamam biziň döwletimiziň ýolbaşçylary däldir. Biziň döwletimizde işleýän adamlar däldir. Sebäbi ilki açylmaly zat şo-da. Sen dostuň barada açyrsok, dostuň barada käte gürrüň edýäň-de. Ine, ýene-de bir 50 ýyldan, 100 ýyldan Skobelewa ýaňky neme dikişleri ýalak Açyrsowa-da bir ýerlerde neme dikerler. Büst dikerler. Ine, Ýadygär. Ýalak nemäni wezipäni ýerine ýetirdi diýip. Ol biz men Açyrsowy günäkärlämok, ol iberilen adam öz döwletiniň öňünde goýan meselesini durmuşa geçirýär-de. O biziň samsyklygymyz. Biziň düşünjämiziň pesligi. Ondan ýene bir zat, kim näme getirdi, kim näme göterdi diýip bir türkmen bir sözi bardyr. Ne getirdi, ne göterdi diýýär-de. Ýaňky döwlete getiren adamlara ýaňky duşman, döwletden göteren adamlaram gahryman. Bir tüýsli ýaňky propagandaň berlişem şonda alakda. Atly ýaragly nä men nä aýdasym gelenok käbir zatlar bolyn ýöne diliňe almalyda. Ýöne men ýekeje özümiň ýaňky spesialist bolup döwlete getiren peýdamy şularyň haýsy biri eden bolsa nämä münäýsinler terezä. Şu ähli ogry gözleýänleri, ogry diýýänleri prokuror nemesi bilen KGB-si kabinetleri bilen ol nemelerini dogan-garyndaşlaryny maşgala çlenleri bilen üýşüp prezident iki prezidentem bile atasy babasy bilen terezä münsünler. Menem bir gapdalynda neme etsinler. Şulardan döwletde getirilen zat, özem hemme zat kagyzda bar. Ol neme şertsiz däl-de. Agyr gelmesem ondan men nirelerini soksalar men yrza şoňa. Ine şu adam diýýän men 10 ýyl mundan oňam 20 ýyl mundan oň diýipdim şu Nyýaz döwründe. Terezä münüň Owo, neme etmese, bulaň syýasatam şolar ýalak. Indi şo zatlara adamlaň nemesi ýetmesin, akyly ýetmesin, nemesi ýetmesin, bilgisi ýetmesin diýip jahil saklaýarlar-da. Şu okuw sistemasynyň ýer bilen ýegsan edilenem esasy şonda, şonda. Öňem bir gowy zat däldi ol. Ondanam beterleşdiriler-de. Ol bu zatlar ýörite edilýär. Şonuň üçin bu waksini diňe bilimdir. Onam edenoklar, bunam edenoklar. Gaýtam onam öjükdirýändirler. Hasam beter. Ine köp ýaşlaryň üýşýän ýerleri bardyr. Esgerlige gidende Şo taýda dem edýändirler, ony ýöne çyzyp goýbermeli-dä. Onnoň studentleriň arasynda ony ýöredýändirler. Buňa-da esasy neme şu döredijilik, öňa sowet nemesinde döredijilik nemesi bardyr. Şolaryň içinden şo taýdan ýaýraýar-da, sebäbi şolar halka ýetirýän şolar-da bu zatlary. Ýöne önümçilikde Bu zatlar aňsat edip bolanok-da. Men Daşoguzda işledim-de, mysal üçin. Bir ýarym ýyl dagy. Ýaňky gyş aýlary bir medeniýet bar, aňyrdan gelýän. Sebäbi oba hojalyk işleri ýatýar, onnoň gyş kanikul ýalak-da, görgüliňki bir iki aý, üç aý şeýle bolýar-da. Onnoň şular üýşüp-üýşüp ýaňky raspisaniýe boýunça her altynjy otly güni biriniň öýünde üýşýärler-de, grupba-grupba bolup. Bir saçagyň başynda özbek otyr, Gazak otyr, tatar otyr, galpak bar, ýomut bar, ýemreli bar, ine, menem arasynda teke bar, öküz bar arasynda ýomutlaryň öküzlerem bar-da. Bizde bu zatlar. Owa. Sapargeldi Motaýewiň garyndaşlary. Owa, ýaňky bir saçagyň başynda özbek özbekçe gürleýär, gazak gazakça gürleýär, galpak galpakça gürleýär. Ýemreli öz dilinde gürleýär. Hiç kimde hiç dili ýeme sorag çykanok-da. Özem düşünişýärler hemmejesi türki dil, ýagny türk düşünmez ýalak däl hiç birimiz. Ine zawodda glawnyý buhgalterimiz gazak, glawnyý inženerimiz özbek. O laboratoriýada özbek, direktory türkmen. Planowa deli türkmen. Hiç zadam ýok. Hiç neme ýok. Hiç problema ýok. Ine obulsyň nemesinde de şonda alakdyr. Ýaňky glawnyý inženerimiz neme kim diýerdiler. Koreý. Kim diýip sor telefonda soranlar kim de kim kim diýer ony. Kim diýip soraýan diýerler. Men kim diýen. Şolar ýaly anekdot bardy biziň nememizde. Ondan buhgalteri gazak. Şolar ýaly hemme ýerde. Hemme zawodda şu Daşoguzyň zawodlarynda şolar ýaly hiç milletçilik problemi mene eşdem ýokdy ony. Ýöne nä demä geldik, nä ministerstwoda Paýzyň üstünden arza ýazypdyrlar. Özem geň arza ýazylanda bir günde seredilip eýýäm neme diýýärler, netije çykarýan ekenler-de. Ol o ýaňky halkdan gelen neme bolsa, arz bolsa, ony ýyllabam seredenoklar-da. Ol Paýzy Geldini çagyryp, ine sen öz obadaşyňy Ýa öz saryňy alyp zamministr edipsiň diýip, o maňa neme etdi-de, şeý şeýdip. Haýyr diýdim, utanma diýdim, ondan diýdim, meň diýdim, göbe Tagtabazarda doganyma hak diýdim, o ýazyldy. Saryklaň nemesi-dä, territoriýasy-da. Owo. Neme-de ýol ötenli şo Faýzam. Demek-de men göbek enem saryk diýdim, men gitjek ýerim ýok diýdim. Utanma. Dogry. Dogry. Ýok bolun diýdi, şu anonimka diýdi, 3-4 ýerden gelipdir diýýär-de şonda. Ondan diýdi, üýşüp diýdi, zordan diýdi, Bagşy aga Gökdepeli diýýärler diýip, zordan dem etdiler. Ana neme bu ýörite edilýär-de bu zatlar. Ha, men ýaşlygymy neme diýende? Näme sen Aşgabatda okadyň hemmesem şonda alak. Bir ýeriň adamsy bolýaň-da, bir obaň adamsy. Bir üýtgeşik Sen o ýa sen bu diýlip demedip ýörlen zady bizä kän bir demedemzok, üns beremzok. Özüň adam bolsaň gapdalyňdaky kim bolanda näme? Teke boldy, öküz boldy. Näme tapawudy bar oň? Ýeter adam bolmasy ýeterlik. O-da bilimli, sowatly bolsa hasam beter. Men şu taýda seň sözüň üstüne bir zat goşaýyn, Sapar aga. Şo Gyzlarbatda-da şuň ýalakdy-da biziň çagalyk döwrümizde. Köçeden gelseň bir ýaşulyň biri saklar, Häý, kimiň ogly diýseň, aýdarsyň ine dädeň adyny. Hä, sen şoň oglumy? Bolýa, hany gel ogul, şuny kömek et ýa bir zat diýdik. Çagalykdan ulalan dostlarymyň ýa köçedäki ulalyşan klasdaşlarymyň men hiç biri şu güne çenlem şolaryň tire-taýpasyny bilemok dogrusyny aýtsam. Bizde şo zatlar ýokdy sorama. Bardy. Kimiň ogly ýa şäheriň ileri çetindenmi ýa sen gaýra çetindenmi, gaýraky obada, ilerki obada şuň ýalak bardy. Ýöne emma sen pylan tiräň wekilimi? Ýog-a bizde olar ýaly zat Gyzylarbatda ýokdy. Sebäp bizde bir ol 72 milletiň wekili ýaşap oturan bir internasionalnyý şäherde. Halmyrat ýaňky Družba narodow şo syýasatyň nemesi ýaňky izderşkalary. Sebäbi nä göz öňüňe getir-de sen nähilek sen bir syrýewoý ýa nemäň pridatkasy ýalak-da biz 70 ýyl Uly turba ilki bilen bir wetkedi, soň birki sanak wetka boldy. Družba narodow diýip mellegimizden geçýär o mellekden, indi Daşoguzyň nemelerinden, melleginden geçýär-de. Ýöne Daşoguzda ýeke öýde gaz ýok-a. Dogry. Hä? Şony orta çykaryp, ýaňky neme meseläni Halka bildirýän adamam ýok. Ýeke ýerde ýazylanyny, pozulanyny eşden dälsiň. Menem eşitmedim-de. Ýok. Bize gaz ine neme Aşgabadyň merkezinde otyrys-da. 85-nji ýyllar geldi-de. Toşna bilemok, bolup 85-dir. 83-dir, şo töwerekler geldi-de. Gyzylarbada 91-nji ýylda getirdik şony. O biz ýaňky aýdyp otyryn-a, biz şony bir ýarym ýylyň içinde ähli respublikany gazly etdik. Oň etmek hiç zadam däl. Ol beýlekilere-de bereňde özem ýaňky Türkmenistanda çykýan gazyň bir prosenti ýeterlik ähli halka. Bytawoý neme üçin. Indi onam pully edip goýdy hany bu soňky. Ýok, pully pully bolmasy dogry, ýaňky halka kömek etjek bolsaň puluny ber. Ýöne ykdysadyň dolanyşygy üçin mugt hiç zadam bolmaly däl. Dogry. Onda aýlygyny galdyrmaly. Hawa, adamlaryň aýlygyny galdyrmaly bir. Hawa. Degişli derejede aýlyk alsa biz töläp otyrys şu taýda hemme salgytlary. Ine men şwedleň nemesini gürrüň bereýin. Şwedleň elek elektrik nemesi, elektrik neme. Dünýede iň arzandyr. Ýöne biz iň gymmat bahany töleýäs. Sebäbi net diýip bir zatlar bardyr. Ýa transportirowka. Ýa geçirijini de şol simler beýleki ol. Şoň bahasy ýaňky nemäň elek nemäň elektriň elektrigiň 4-5 essesi. O da amperiňe berilýändir. 16 amper bolsa bir, 20 amper bolsa hasam neme 25 bolsa ondanam kän. Ony hemmejeni goşýaň ol dünýäde iň gymmat neme. Özem şulaň nemesi gidro nemelerden gelýär-de. Iň arzan suwdan. Suwdan. Esasan suwdan. Hawa. Arzan. Gidroelektrostansiýa. Nemede fakturaňa seretseň el diýip neme diýýär ol hiç zatdyr. Ýöne neft Dünýä nemesi. Geçiriji. Sebäbi o geçirijileri saklamaly şoň üçin hem elektrigiň kesilenok. Şeýlemi? Hiç wagt. Kesilse-de derrew çykyp bejerýärler. Betbagtçylyk bolaýmasa. Ol ykdysadyň dolanyşy üçin. Ýa ykdysadyýetde pul dolanmaly. Men pul barada öňki sapar aýdamda pul diňe köp dolanyşyk bilen bolýandyr. Ol mugt diýlen zady halky aldamak üçin edilýär. Ýaňky syýasatlary bar-da. Ýaňky Türkmenbaşy Türkmenbaşy bolmasy üçin. O bir dünýede iň populist ýalňyş zatdyr. Halk oňa düşünenok, ony düşündirýän adamam ýok, düşündirýän adamlar duşman diýilýär-de. Sen duz barada aýdyp berdiň-ä nähili mugt bolýan. Şonda alak, hemme şonda alak. Bular ýöne diňe onam gapdalynda nä ýaňky seň dostuň bar Açertow. Meň dostum däl o ýaşuly. Düşnükli. Owa, nä şolar maslahat berýär. Owa, ondan Oýunjak Musaýewem oň propagandasyny ýapýar. Şeýlemi? Dogry. Onuň eýleki žurnalistlerem neme diýýär, hemme kişä-de mugt bolsa gowy-da, mugt pulludan gowudyr. Okey-de sen ondan ýaňky ertir näme boljagyny düşünenok-da. Ertir ne şu günüň bolýar. Ýa şu günki gün. Şu günki gün o ýaňky düýnki göleli sygyrly nemäň nemesi-de. Biz bir gapdalyndan, eýleki gapdalyndan ýer berjek diýese size. Bu-da gapdalyndan ýok, men göleli sygyr berjek diýýär. O göleli sygyra ynanýarlar-da. Ine, bizi sowatsyz saklanýan demäň sebäbem şodur. Ony sowatsyz halka düşündirme-de kyndyr. Ony şu wagt Şwesiýada birinji, ikinji klaslary näme etsegem güler. Şu Türkmenistanda bolýan zatlary gürrüň berseň. Ýöne bu zatlara aldanmak, neme etmek erbet zat. Ýöne döwlet ýolbaşçylary bolup muny halky aldaýar. Bu gaty erbet zatdyr. Bu jezasy ýene-de şol gallantlary ýadyma düşýär-de. Şal neme bolsa. Bulaň edýän zatlary ýöne bunu düşündirýän adam ýok-da. Gynandyryjy ýeri. Ondan iň soňy halk duşmany bolup biz düşündirmeli-de. Owa bize-de ynanmaz ýalak Ýa 25 ýyl biz KGB-daky işleýänleň bir dört-bäş otdelini çörek berdik-de. Biziň biziň garşymyza neme etmeli-de. Şu biziň duşmandygymyzy subut etmeli-de bular. Olam nähilek başaranlaryny bilmedim. Ýa adam iýýäne çenli ýetiren bolmaklary mümkin-de. Menem şu taýda-da demedýän şwedlere käte näme iýjek diýse, şu adamdan başga hemme zat iýýän diýen-de. Ýöne adamam çig bolsa diýdim, iýip bilemok diýdim. Onam iýjek boldum, ýöne çig nemäni başaramok. Ine, şolar ýalak o taýda iş geçirýän bolmaly-da. Ýa-da ýaňky ýagdaý şeýleräk, Halmyrat. Bilmedim, düşündirip bildimmi, bilmedimmi? Ýok, elbetde siziň her bir aýdýanyňyzyň aňyrsynda ullakan many ýatyr, adamlar özüne gerek netijäni çykarar, Sapar aga, indi aýdyp otyrsyňyzda, şo öz ýaşlyk döwrüňiz ýa bir indi uly adam döwrüňiz, ýaňky wezipedäki döwrüňiz, Milletleň bir dostlugy, bir birek-birek bilen duzly, saçakly gatnaşygy bardy. Indi şu zatlar bilenem millet birikmesin, agzalarsyn diýip ýörite salynýan oýun-da bu soňky ikisiniň edip oturany. Indi SSR ýok, ýykyldy gitdi. Indi ýagy öz içimizden, öz türkmenimiz döräp otyr. Daşyndan bize gelip ne Eýran şasy, ne Hywa hany, ne bi daşyndan içinden gelýän duşmanam-a ýok. Biziňkiler diňe içinde öz halkyny horlap otyr. Ine bir-de, ine aýdyp otyr, agzyndan ot çykýar ýaşuly şu düýnki student çagalaň aý, Jan aga biz näme etmeli diýýär, 100 dollara neneň edip ýaşaýly diýýär. Eger biz häzir diýýär, eme diýýär, daňdan gidip agşam öýe gelýäs okuwdan diýýär. Gije gidip işlemeli bolsak diýýär-de bäş aý üçin. Ondan ertesi gün biz neneň edip okuwa ýaraýly diýýär. Ine. Olaňam goýýan meselesi dogry. Biz hemmämiz bir döwletiň adamsy dälmi diýýär. Ol 400 dollar alýanlar hany gapdalymyzda hezil edip gülüp oýnaşyp ýör diýýär. E bizem ýüzümizi sarardyp otyrys. Hemmämizem bir döwletiň raýaty. Ine bu bulaň edip oturan bu ýöredýän syýasaty ol bir baryp ýatan döwletde duşmançylyk. Halka duşmançylyk, men şony aýtjak bolýan. Biziň bizem ikimiz ýaşdaşrak adam, gördük-ä çagalygymyzda, ululyk we uly döwrümizde. Heý, bu milletiň arasynda bular ýalyk zat, toba estagfurullah, biziň-ä gören-eşiden ýerimiz ýok. Diňe şol Aşgabada baramda Ýazyjylar soýuzynda gördüm türkmende tireparazlygyň barlygyny. Şolar çykardy. Şonda gördüm. Şu taýda bar eken ol. E indi bolsa ine döwletiň başyndaky adamlar muny ýöredip otyr. Sapar aga gaty agyr ýagdaý ýa şu. Deme Halmyrat men şu Türkmenistan garaşsyz boldy diýä welin üýtgän zat ýokda tersine üýtgetdä. Öň ýöne Sowet Soýuzy Türkmenistany edara etmek üçin uly güýç, serişde sarp edýärdi-de. Şeýlemi? Dogry. Bäş sany adam bilen Türkmenistany dolandyryp bilýärler-de. Sebäbi üýtgän hiç zadymyz ýok. Biz ýöne okey neme ýaňky formalny garaşsyz. Hawa. Ha, öňküsinden hem has beter. Öň olaň çykdaýjysy bar bolsa, indi şol çykdaýjylaň müňde birem ýok, ýöne girdejisi bar. Ha, Nyýazowam Ýaňky şo kommunistik partiýaň ýetişdiren adamsy, gitjek ýeri ýok. Bu-da şoň ýoluny dowam etdirýän bolsa, buňam üýtgeşik nemesi bolmaly däl. Sen seret, Halmyrat, ine Orsýet bir başga döwlet, şeýdämi şu wagt? Türkmenistan başga döwlet, Özbegistan başga döwlet. Ýöne sen oň KGB-siniň eden işlerine lýustrasiýa etmeseň, hä? Öňki ýolbaşçylaryny ýene-de ýerinde goýsaň, hä? Ýaňky ideologiýaň aýdyp otyryn-a, Institut marksizma, leninizma diýen. Şoň direktorydy Boganjyk Musaýew. Doktor nauk. Seň ýaňky Kommunistik partiýaň ýöne adyny üýtgetdiler-de. Şoň başynda. Indi ideologiýaňam öňki ideologiýa diýmek bolýar-da, indi şo neme rekrutka boýunça. Birinji sekretaryňam şol adam. Ýaňky respublikaň kadrlaryny oýnaýan adam Maçersowdy, o-da 96-njy ýyla çenli şu taýdady. Hä? Dogry. Ol üýtgän zat ýok başga. Hä, bir dört-bäş ýyl neme boldy-da, ýaňky Orsýet aýaga galýança bir bilesizlik neme boldy-da ýagdaý. Kimiň nämedigi, nemedigi hemme kişi aljyraňly, olaň özlerem aljyraňlydy. Soň özüne gelensoň biz ýalaklary ýok etdiler, moment ýok etdiler. Bolmasa biz bir ýaňky biz getirýän adamdyk, bularam göterýän adamlar-da. Indi kim getirýär, kim göterýär, şony bilmesinler diýip şu oýunlar edilýär. Biziň halkymyz muňa düşünenok. Ýa düşünmek islänok, sowadyň bolmasa düşünip bolanok-da muny. Oňa sowat gerek. O sowadam berlenok, ýörite berlenok. Nirde okap bilsin o zatlary? Onnoňam internet näme üçin ýapylýar? Mysal üçin. Hä? Döwletiň howpsuzlygy üçin ýapylýar Türkmenistanda. Şeýlemi? Şeýle diýip düşünmeli-dä. Elbetde. Näme Şwesiýaň howpsuzlygy ýokmy bunda? Hä? Ýa Norwegiýaň howpsuzlygy ýokmy? Ýa Türkiýäň howpsuzlygy ýokmy? Näme üçin ýapanoklar internet? Howply bolsa şular ýapmaly. Ýapmanam has oňarýarlar. Sen informasiýadan seni mahrum etmeli. Granisi näme üçin açanoklar? Al brat. Adamlar rahat syýahat edip bilenok. Bilgi sartmasyn diýä. Başga nemeler ýok. Üýtgän hiç zat ýok. Gaýtam ýaňky şulaň goýup giden adamlary şolara ýaranjak bolup has neme bolmaly-da. Jellat ýalak bolmaly. Bolmasa saklamaýarlar. Onnoň nä bolup ýörşi bar-da, şu bolup ýörşem ýestestwni öz gylyk-häsiýeti däldir. Buňa maşyna mün diýseler, maşyna müner. Telewizoryň öňüne bar diýse, telewizoryň öňünde oturar. At mün diýen güni at müner. O e, ssenariýalaryny biri ýazyp otyr o taý. O, o meýdançada pyýada ýöre diýse, pyýada ýörär. Telewizordan hem çykmaz. Ýa telewizor diýilýän zat döwletiň telewideniýesi. Halkyň puly bilen saklanýan telewideniýesi. Halka bilgi bermek ýükümlüligi bardyr. Şertdir. İçinden çykan oba ol. Gije gündüz. Hak gürrüň. Hä? Şu zatlara üns berýän menä bilemok. Halk men nala halk duşmany bolmasa başga üns berýänem ýok. Sen soraýaň ine ýomut sen. Owo menem teke. Menden teke soranok şuny. Bular tekemi, geçimi, öküzmi biler ýalak bolmady Halmyrat. Ol millet neme tire parazçylyk şo taýdan neme diýendir. Onda ýo diňe bilimdir. Bu waksinasy neme milletçilik her milletiň, halkyň, adamyň genetik kodudyr. Bu hemme kişide bardyr. Düşünýäňmi? Sen türkmen bolsaň türkmen diýersiň-de, sen genetik koduň şol. Hä, bu iki türkmen özbegi iýmez ýalak bilim berilýär, şo birek-biregi iýmez ýalak. Ýaňky Daşoguz diýýän ýerim bar-a, şo töwerek. Hawa. Hawa. Asyrlar boýunça, 5-600 ýyl bile şeýdip ýaşaşyp gelýärler. Özem biri-biri bilen urşan däldir-de hiç wagt. Ol ýokardan bir ýerlerden neme bolmasa. Ony körükleseň ondan hemme zat ýasap bolýar-da. Razdelýaý i wlastwuý diýlen neme bu gün çykan termin däldir. Ol birnäçe asyr mundan öň çykan-da. Bolmasa, göz öňüne getir, köne taryhy Türkski kaganat diýen, altynjy asyr. Uraldan Ýeniseý nemä çenli, Dunaýa çenli. Türk şolaryň hemmesi, türki milletler, türk. Ýaňky Orsýet, ors diýýär-de. Şony biraz gaşasaň, orsuň türklügi Türkiýäň türklüginden uludyr. Düşünýäňmi? Türkdük esasy nemesi. O Lew Ýüzüniň posuny aýyrsyn. Hawa. Lew Gumulowy okasaň hemmejesini aýdýar. O görgülini türmeden çykarmadylar. Şo-da. Bilýän habarym bar. Näme? Sapar aga. Bölüp-bölüp ondan tekä, geçä, öküze getirdiler-de. Ondanam aşakda nemeler bar. Öň bolmasa türkmeniň tiresine syçmaz ul tirede. Bilýän. Gyzlarbatda kän şolar. Teke, neme diýip ony şeýdip nemetdiler. Buň üstünde giden alymlar işläp ýör. Ine bir mysal bereýin Halmyrat. Türkmenistan ylym alymlar ýa özbekleň ýa şwedleň, norwegleň taryhyny ýa-da tirelerini öwrenýän adam barmy? Ýa sen orslaň tirelerini, taýpalaryny öwrenýäňmi? Türkmen alymlar ýok. Orslaňky näme üçin öwrenýär? Hä? Nä Şwesiýada Uppsalada Türkologiýa diýip fakultet bar. Seň medeniýetiňi öwrenýärler, Halmyrat. Taryhyňy öwrenýärler. Sen şwedleňkini öwrenýäňmi? Ýok. Ene dünýä gurluşy şo. Ony uly perspektiwadan seretmeseň, sen ondan öňüňe oklanan süňk bilen birek-biregi öz eliňiz bilen özüňizi gyrdyrýarlar-da. Dogry. Bu buň düýp emeli bilimdir. Bilimi aýaga galdyrmadylar, onam ýörite galdyrmadylar. Şo KGB-nyň arhiwlerini açyp halka beýan edilýänçä, şo öwrenilýänçä Türkmenistanda ýaňky syýasy sistemanam üýtgetmezler. Dogry. Gaty dogry. Sapar aga, rugsat berseňiz, onda men jemläýin, wagtam bir çene bardy indi. Men diýjek bolýanym, diňleýjilerimize hakykatdanam Sapar agaň aýdýanynyň jany bar-da, şo ylym bilim bolmadyk millet bir ine oturan bir sähne-de, bu nähili buýursaňam şony etmeli bolýar-da. Dünýä garaýşy dar, dünýäň o burçuna, bu burçuna akyl ýetirip bilenok, öýünden daşaryk çykarylanok, syýahat edip bilenok, gazanç edip bilenok. Näme muň baýlygy bar, şol iýjek çöregi gaýry her gün. Indi ýoguny bar edip çagajyklaryny okuwa çykaranda-da, hany o taýda hökümet şulary ala tutýar. Şol baýyň çagasy okamasa garybyň yzyna gaýdyp gelsin diýen ýaly şertde şolara ine daş-töwerekdäkilere ine ýeter-ýetmezini paýlap otyrdy. Onsoň o çagalarda bilimem boljak däldi. Ine ýene-de bir nesil ýetişdirilýär. Indi buň ogluna ýa agtygyna ine gul bolup hyzmat etmeli nesil. Şonuň üçin bulara ylym, bilim berilmeýär. Türkmenistanda-da hemme haýsy gapyny kaksaň para bermeli. Şol baryp köçe süpürýänden başlap, şol uniwersitetiň mugallymyna çenli. Hemme zat para ýatyrylan. Onuň üçin bilim bolmasa gaty dogry aýdýaňyz, boljak zat ýok. Ýeke-täk waksinasy Halmyrat, ýeke-täk waksinasy. Muň başga demesi ýokdur. Sanjymy ýok. Waksina ulanyp bolanok-da. Dogry. Mama keseli bar, mama keseli, çagalykda mama keseli bardyr. Bilýän. Diýendirler. Hemmämizde-de bar ol. Hemmämizde-de bar. Şoň üçin şol mama keseliniň priwiwkasydyr bilim. Dogry. Sag boluň ýaşuly. Sapar aga, ýene-de adamlarda haýyş bar. Maňa jaň edibem birki ýerden soradylar. Hemä şol eme bi ýaňky şol ykdysady temalardan köpräk gürrüň bermegiňizi, hem geçeni, hem gelejegi nähili görýäňiz Türkmenistanda? Ykdysadyýeti galdyryp boljakmy? Galdyranda nähili möhletde edip boljak bu zatlary? Gysga möhletdemi, srednesroçnymy ýa uzak möhletde boljakmy? Şu zatlar barada adamlar gyzyklanýar. Onsoňam soraýarlar, Sapar agaň özüň diýip, Türkmenistana dolanmak niýeti ýokmy diýip o soragy berdiler. Oňa bu gün jogap bermek gerek däl, wagty gelende özüňiz aýdyp berersiňiz. Ýöne şu günlükçe Şu wagt jogap bereýin, barmak niýetim ýok, Halmyrat, gaty arkaýyn bolsunlar. Arkaýyn ýatsynlar, arkaýyn tursunlar. Ýaňky o ykdysadyýet barada-da jogap bereýin, ony iki sözde jogap berýän-dä men. Şo taýda syýasy reforma geçirilmän, o gürläp oturanyň hiç peýdasy ýokdur. Onuň üçin ildeşlerimiz gaty arkaýyn neme bolsun. Ilki syýasy reforma. Şol ýaňky o-da geçirtmezler KGB-niň arhiwini açyň diýip neme. Ýa şo KGB-niň arhiwini açsalar bir toparynyň atasyny, babasyny atandyrlar. Hawa, kimiň atanlaram ine şulaň bir ýerlerde aýak uçlary çykar, gulaklary çykyp görner. Soňky döwürdäkilerem çykar. Esasy sebäbi şodur. Ondanam aýlygaç zatlar çykar. Hawa gaty dogry. O aýyplar ýok bolsa, buň sebäbi näme? Näme üçin açanoklar? Ýa ýöne ýöne sorag-da. Aýyby ýok bolsa, öz aýyplary ýok bolsa, öňkem açdyrmady. Hı? Diýmek aýyby bar. Aýyby bar. Hawa. Bu näme üçin açdyranok? Aýyby bar. Aýyby bar. Hawa. Bu daşyndakylaryň hem aýyby bar. Hawa. Daşyndan şular açdyrmaga, şular açdyrmazlyga kömek edýänleň hem aýyby bar. Bardyr, bardyr. Hökman bolmaly. Ol ol ýaňky beýle ýöne aýakda duranok bu zatlar. Şunu şu meseläni hiç kim galdyranok. Men gaty geň görýän-de. Şu ýaňky diktatura bilen göreşip ýörenleri ýa-da tarapdarlary iň wajyp meseleler bu zatlar. Ol galan zatlaryňyz hiç zat. Şu meselä seredeňde galan gürrüňleriňiz ýaňky seň teke oňam öküz bolşy ýalak. Mazmuny. Dogry. Dogry Sapar aga. Gaty dogry. Şu iki soraga jogap tapylsa galan iş öz-özünden çözüljekdir. Ýok, o galan demede akyl, bilim demeli adam kän. Nä bizi 25 döwletde seredip otyr. Diýmek 25 döwletde türkmen bar diýmek. Biz türkmençe gürleýäs. Dogry. Ýaponyň türkmençe diňlemesi hökman däl. 25 döwletde. Men geň galdym özüm şu demä seretdim-de. Ha, ikimiziň söhbetdeşligimizmi? Hawa, hawa. Aha. 25 bolup biler. Nyýazow aýtdy-a, türkmen bütin dünýäde gaýşaryp gezer diýdi. Türkmen gezib-ä ýör, ýöne gaýşaryp gezýäni duşaman. Ýok, gaýşaryp ýörsün, demesi ýok. Sözüni ýerine ýetiren bolup, ýöne beýle şular ýalak formada ýerine ýetirdi-de. Dogry. Bolýa onda Sapar aga, wagtymyz bir çene bardy ýaşuly. Şu günlükçe söhbetdeşligimizi hawa, gutaraly. Indiki gepleşiklere çenli halkymyza-da öýüňiz abadanlyk, size-de taňryýalkasyn aýdýan. Sapar aga janyňyz sag bolsun. Dowam etdireli gepleşiklerimizi. Wagt tapanyňyzdan. Hawa.